İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban izleyiciler. Hoş geldiniz benim şu günkü programmamda. Ben sizin şu günkü programma koşulup bilýänigde ören şat. Ben şu günkü gepleşigimi yine de Mary Alice bilen dowam etmekçi. Olsa şol aragatnaşyk barada hem nähili şoňa düşünmek barada hem türlü ýollar, sözlü hem sözsüz aragatnaşyklar barada sizin bilen köp zatlar paýlaşdy. Ol şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüni ulanyp size köp misallar berdi. Biz ýene de şu gün gepleşigimizi şol temada dowam etmekçi. Mary Alice hada siz bilen paýlaşmakçy. Last time we were together, we talked about the topic of communication. Geçen tapar, geçen gepleşikde şol aragatnaşyk temasy barada siz bilen gurrun etdik. We learned that God is the greatest communicator. Biz şeýle hem siz bilen öwrenip geçdik. Hudaý iň ajaýyp aragatnaşykçy. He communicates with us with words communication in the Bible. Ol biz bilen şol öz mukaddes sözüniň üstü bilen aragatnaşykda bolýar. He also uses wordless communication through his creation. This is illustrated in Psalm 19, 1 through 4. Tatch? Yine ol näme diýe? Yine de biz şol sözsüz gatnaşyk barada hem öwrenip geçdik. Ol şu dünýäni öz yaradan zatlarynyň üstü bilen sözsüz gatnaşyk. Ene bu Zebur kitabynyň 18-nji babynyň 2-5-nji aýatlaryna şeýle diýär. Gökler Hudaýyň şöhratyny ýylan etýär. Gök gümbedi ellerinin işinden habar berýär. Gün söz sözleýär ertirki güni. Giýje bilim berýär endiki giýje. Ne gep bar ne de bir gurrun. Eşitilmeýär sesi olaryň. Tutuş yer ýüzüne ýaýrandyr olaň owady. Dünýäniň 4 künjegini olaň sözleri. Romans. Yes. Yine de Rimler kitabynyň 1-nji baby 19-20-nji aýatlar şeýle diýär. Bu adamlara Hudaý hakda bilip bolýan zatlar mälimdir. Sebäbi Hudaýyň öýüdi bulary olary mälim etdi. Hudaýyň göze görünmeýän häsiýetleri, ebedi gudraty we hak Hudaýdygy dünýä yaradylaly bäri onuň yaradan zatlarynyň mälim görünýändir. Şoňa görä de adamlaryň Hudaý hakda bilmeýär diýmäge hiç tutorugy ýokdur. Ene bu Rimler kitabynyň 1-nji babynyň 19-20-nji aýatlaryna. Finally, God uses lifestyle communication through his son, Jesus. Ol yine de şol aragatnaşyk barada görüň edýär şol gatnaşyk bu İsa Mesih şol durmuşymyzda İsa Mesih öz durmuşynyň üstü bilen görkezdi şol gatnaşyk barada nähili bolmalydygy şu dünýäge gelenden. We have an excellent example of Jesus as a good listener from Luke. Tatch? Ene biz yine de şol İsa Mesih'iň nähili gowy dinleýijidigi barada bir mysal teredi geçdik. Bu Luka kitabynyň 2-nji babynyň 46-njy 47-nji aýatlaryna. 3 günden soň ony ibadathananyň howlusundan tapdylar. Ol din mugallimleriniň arasyna oturup, olary dinläp, soralar berýärdi. İsany dinleýärleriň bary onuň paýhasyna berýän jogaplaryna hayran galýardylar diýär. Ene bu İsa Mesih şol ibadathanada bolanlar. We introduced wordless communication and listening. Biz şeýle hem geçen gepleşigimizde şu sözsüz aragatnaşyk barada gurrun edip geçdik. Şeýle hem dinlemek barada. Today we're going to continue on the listening idea, looking at how we understand one another. Ene biz şu anki gepleşigimi yine de şu dinlemek barada dowam etmekçi. Hem biz birek-birege nähil düşünýär. Şu barada siziň bilen gurrun edip geçmekçi.
And we will move on to the source of our communication, which is our hearts. Şeýle hem şol aragatnaşyň esasy çeşmesi barada da gurrun etmekçi, aragatnaşyň esasy çeşmesi biziň ýüregimiz. Not listening well is a common communication problem. Ene şu gowy dinlemezlik bu aragatnaşykda bolýan iň esasy problemalaryň biri. But have you noticed that sometimes, even when people are listening carefully, they still don't understand each other? Ene käw şeýle pursatlar bolup geçýär. Ene şu gürleşip oturan adamlar käwatda olar şeýle dinläp oturan bolsa dinlemäge synanýarlar. Ýöne şonda da birek-birege düşünmeýärler. Frequently, the speaker is saying one thing and a listener is hearing something different. Ene köplenç ýagdaýda şu gürläp oturan bir zat diýär, dinläp oturan bolsa başga bir zat düşünýär, başga zat eşitýär. Yes, the listener heard the words correctly, but she interpreted them differently because she has different experiences in life. Ene dinleyici diye şu doğru eşitýär diye aýdylýan sözler doğru eşitýär. Ýöne şony başgaça ýorýar ol. Onu başgaça ýormanyň sebäbi ol öz durmuşyna bolup geçýän zatlara bagly, şoňa görä ol öz aňyny terjime etýär. If I tell you I grew up living in a house, you might think of something like this. Ene men diýse men şu bir öýde önüp ösüm diýsem, siz siziň aňyňyzda şeýle surat emele gelmegi mümkin. If I tell someone else that I grew up in a house, they might think of this. Yine men başka birine şeýle diýsem diye, şol men şu öýde önüp ösüm diýsem, ol başka bir surat görmegi mümkin. Do you see how communication can fail? Ene siz görýäňizmi? Aragatnaşyk nähili problema bolup bilýär şeýle ýagdaýda. This confusion happens much more often than we think. Ene şu aljyraňylyk bu biziň pikir etmegimizden has köp bolup geçýär biziň durmuşymyzda. Sebäbi biz aňymyzda bir zat diýse başga suratlar emele gelýär. Öz pikirimi etişimede görä biz pikir etýäs. We can show true humility as a listener and a speaker when this happens, when a misunderstanding happens between us and another person. Ene biz diye şonyaly düşünüksüzlük bolanda diye bir zat diye başga siz bolsa başgaça şonu ýorýaňyz, başgaça terjime etýäňiz. Ýöne biz şonu pesbärlik, pes göňüllülük bilen şu dinleyici hem gürläp oturan şol düşünüksüzlüge hem şonu çözüp bilýär, gepleşip bilýär şu barada pesbärlik bilen. Many times, simple misunderstandings cause conflict. Köplenç ýagdaýda şu ýönekeýi düşünüksüzlük uly problema getirýär. The best way to resolve a conflict like this is to listen to each other. Ene şol düşünüksüzlük diýdik agdalalyk getirýär. Ýöne iň esasy ýol, iň gowy ýol şol agdalalygy çözmekde bu iki tarapyňam birek-biregi dinlemegi. If we only repeat what we said over and over, we will never understand what the other person had to say. Eger de biz şol bir aýtýan zadymyzy, şol öz pikirimizi gaýtalap aýtsak, onu beýleki biz dinläp oturanyň düşünmedligi mümkin. O ýa-da eşitmeýär biziň diýjek bolýan zadymyzy. Sebäbi biz şol bir zady gaýtalap otyrýar. So what is the most important principle from the Bible to improve the communication skills? One key concept in the Bible is that communication begins in our hearts. Jesus talks about this in the book of Luke. Ene men ondan şu şeýle soraýan, ene mukaddes sözü seredeliň. Şol mukaddes söz bide birek bolan gatnaşykda, aramyzdaky aragatnaşykda iň esasy näme prinsipi bide öwretýär. Ene olam diye mukaddes sözde şol aragatnaşyk barada İsa Mesih näme diýär? Aragatnaşyk biziň ýüregimizden başlaýar. Ene bu barada Luka kitabynyň 6-njy babynyň 45-nji aýatyna şeýle diýär. Ýagşy adam ýüreginiň ýagşylyk hadynasyndan ýagşylyk çykarýanlar. Yaman adam ýüreginiň yamanlyk hadynasyndan yamanlyk çykarýandyr. İnsana dili ýüreginden, insan dili diýe ýüreginden joşanyny sözleýändir. Our hearts are filled with what we treasure or cherish, the things that we think are important.
Ine şu ayetden görüşümüz ýaly, şu yüreğimizde näme bolsa, yürek hadinatynda näme bolsa, biz şu zatları aýtýas. Hem biz näme wajip diýip yüreğimizde pikir etsek, şondan biz gurlaýas. Yes. What we treasure or cherish is stored in our hearts and overflows into our words. Ine şol bärde aýtýar, şu yüreğimizde biziň saklan hadinamyzdan biz şonu söz arkaly ýa aýtýas diýýäs, şu sözleşimiziň üstü bilen ýa biziň yüreğimizde näme bardygy anyk beýleklere aýan bolýar. So if we want to communicate in a more Christ-like manner, we must treasure Christ and guard the treasure that's in our hearts from evil. How do we do that? Ine eger diye biz öz günnelik gatnaşygymyzda Aragatnaşykda birek bilen İsa Mesih ýaly, şoň İsa Mesihiň aýdan sözlerini aýtmak islesek, biz hem İsa Mesih öz yüregine nämäni şo hadyny hukmyny saklan bolsa, biz hem şo yürekde gowy hadynalar saklamaly. Sebäbi biziň yüregimizde eger erbetlik bolsa, onda erbetlik çykýar. Ýöne biz gowy zatlary saklamaly. Biz nädip şonu etip bilýäs? God tells us in the book of Proverbs how to do it. Ine Süleymanyň Timsallary kitabynda Hudaý bize şo nädip yüregimizi goramagy görkezýär. Bar güýjüň bilen yüregiň gory, çünki ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýdýar. Süleymanyň Timsallary 4-nji bab 23-nji aýat. A spring is a source for water. When you see a river flowing out to the ocean, it didn't just start itself. It started high in the mountains where the snow melts, or springs in the mountains contribute to it. Ene o bärde şurada şu ayetden görüşmedi ýaly, çeşme gödüňize getirin. Şu çeşme ýa bu akyp gelýän suwuň esasy ýeri şol, esasy çeşmesi bolýar. Ene biz görýäs şon ýaly derya akyp otyr, o derya okeana tarap akýar. Ýöne biz bilýäs şol derya öz-özünden başlamady. Ol şu ýokardaky beýik dağlar var, şu dağlardaky garlar erep, ene şol aşak ýere akyp çeşmeň üstü bilen ene şol suwuň gözbaşy bolýar. Just like that spring is the source of the river in the valley, so our hearts are the source of our words. Ene edil bärde görüşimiz ýaly şol derya akýar, ol dere gelip jülge. Edil şol ýaly biziň yüregimiz hem şol biziň bar pikirlerimiz, garaýşlarymyz, sözlerimiz biziň yürekden gelip çykýar. Şo biziň yüregimiz şu zatlaryň çeşmesi. It will do us no good to just try to stop saying bad things or begin saying good things in our own power if we don't first deal with what's in our heart. Ene pikir etýäňiz, ay men şol erbe täsiýetimi gowy zatlar bilen üýtgetmekçi diýip sizde şeýle pikir bolýar. Ýöne bu biziň güýjümizde däl. Diňe Hudaýyň merhamet, Hudaýyň güýji bilen mümkin. Egerde biz şonu ilki özümiz etjek bolup çemeleşýär, ýöne biz ilki bilen şu öz yüregimizi seretmeli. Hemmedat yürekden başlaýar. The heart is the source of our words, and the psalmist also connects our hearts to what we speak. Listen to this. Ene ol ýene de diýär şol biziň yüregimiz hemmedatyň gözbaşy biziň durmuşynda. Hemmedat yürekden gelýär. Ene bu barada Zebur kitabynyň 18-nji babynyň 15-nji aýatynda da näme diýär? Agdymyň sözleri, yüregimiň oý pikirleri, goý seniň huzuruňda kabul edilsin. Ya Rab, meniň gaýam hem halaskarym. Bärde yüregiň oý pikirlerini şoňa tawşyrmaly diýär. Zebur 18-15. Do we want to improve our communication to please God? Biz şol Hudaýy hoşnut etmek üçin öz aramyzdaky gatnaşygy gowulaşdyrmak isleýärmi? We must start with letting Him cleanse and renew our hearts through His Word. Eger biz öz aramyzdaky aragatnaşygyny gowulaşdyrmak isleýän bolsak, onu biz ilki bilen Hudaýa öz kalmady arsalamaga ýol bermeli. Hem biziň yüregimizi täzelemäge ýol bermeli. Bu ol öz mukaddes sözüniň üstü bilen mümkin. Would you explain how understanding communication can better help us improve our communication with God? I'd love to. Here's an important question. Is our communication with God one way or two-way communication? Men şu at Mary Alliston şeýle soraýan.
Ene şol aragatnaşygy düşünmekde ene Hudaý mukaddes sözüne göre hem Hudaý bilen aragatnaşygymyzy gowlaşdyrmakda näme zatlar bize kömek etip biler diýip. Olam iki tane esas zat var berde. Bir soraýa sizden Hudaý bilen gatnaşyk bir ýolmy ýa-da iki ýol? It's two way, of course. Communicating with God means reading His Word so He can speak to us and then speaking to Him through prayer, right? Ene ol diýe, şu soru, Hudaý bilen biziň gatnaşygymyz bir ýolmy ýa-da iki taraplaýyn? Bir taraplaýyn, iki taraplaýyn. Ol diýe elbetde bu iki taraplaýyn. Sebäbi Hudaýyň biz Hudaý bilen aragatnaşykda bolmak diýmeklik biz Hudaýyň sözüni okaýar. So ol bize gurlar ýaly, öz sözüniň üstü bilen bize gurlar ýaly. Soň şeýle hem biz dile üstü bilen Hudaý bilen gurlaşýar. Şeýle dämi? Tatch, I want you to read a little skit that I wrote to demonstrate an important principle of communication. Ol menden şu soraýa, onda bir kiçik sahnajyk bar, şonu diýeten okap beräý diýe, şo ýerde iki tane ayal gurrun edip otyr. Berde şol aragatnaşygyň esas wajib prinsiplary barada gurrun etýär. Tash is going to have to read both parts because I don't speak Turkmen, but I'm sure you'll be able to tell which lady is saying what. Ene men şu şol iki ayalyň roluny ýerine ýetirmeli, sebäbi bizde başga Türkmen ayal ýok berde. Tatch is acting like two good friends who meet at a market and chat briefly. Let's listen. Ene men şu häzir ol berdäki sahnajyk bu iki tane ayal barada, olar tanış jora. Olar bazarda duşýarlar. Soň birek bilen olaň arasyna şeýle gurrun gidip otyr, häzir siz diňläp bilýäňiz. Ene zenan ayal bir, ol şeýle diýär. Ertirin haýyrly bolsun. Salam. Gowmyň gyýy. Meniň köýnegimi halaýanmy? Soň ikinji ayal. Salam. Gowjamyň gyýy. Gelinimin ýaňjy bäbegi boldy. Birinci ayal näme jogap berýär? Men köýnegimi şu gysga gündogary syýahata gidenimne giymek üçin ýörüýte diktirdim. İkinci ayal gelýär. Bu meniň nowbahar agtygym. Zenan birinci ayal şeýle diýär. Hemmeler şu köýnek meni ýaş görkezýär diýip aýdýarlar. Zenan ikinci ayal gelýär. Onun adyna maýa dakdylar. Gaty odan at gerek. Birinci ayal şeýle diýär. Meniň pikirimçe köýnegimiň renki maňa tüs yaraşan, men şeýle ýaş görünýän. Renki maňa tüs yaraşansa men ýaş görünýän. İkinji ayal näme diýär? Men agtygyma sowgat almaly. Seni görüp gürleşenme şat. Birinci ayal şeýle jogap berýär. Menem seniň bilen gürleşenme şat, sag bol. Thank you, Tatch. Was there something weird about that conversation, besides the fact that Tatch was talking to herself? Ene ol maňa sag bolsun aýtýar, şu okanym üçin siz näme pikir etdiňiz şu gürleşik barada, iki aýalyň arasyna gürleşik barada? Bu geň boldymy siziň üçin? Ýöne berde Tatch iki aýalyň ýerine ol gürläp öz bilen gürleşip otyrdy diýär. The two ladies were talking about totally different things and not listening to each other. Ene şol iki ayal birek bilen şeýle gürleşip duran ýaly ýöne birek diňlänok. Olaryň hersi aýratyn bir zat barada gurrun edip otyr. Was this really a dialogue, going back and forth, or just two people talking and nobody listening? Ene siz näme pikir etdiňiz şu iki ayal barada? Ene şu hakykatdan hem dialog boldymy şu ikisiniň arasyna? Ýöne berde biz şu diňläp, indi şu düşünýär, iki adam gurlap otyr, ýöne birek diňlänoklar. Might we sometimes do this with God? Biz Hudaý bilen hem şeýle etmeýäsmi käwat? Biz ýöne gurlap otyr, Hudaý diňlämedi. Do we try to spend time with God every day? Biz Hudaý bilen her gün wagt geçirýäsmi? If so, then God speaks to us through His Word. That's wonderful. Eger siz Hudaý bilen günnelik wagt geçirýän bolsaňyz, onda ol siz bilen sözüniň üstü bilen gürleşýär. Bu gaty ajaýyp zat. He is the speaker, we are the listener, but what happens next?
Huday gurlöйji, biz dinleyici. Endi näme bolýar? Do we respond to him and talk to him about what he just spoke to us about in his word? Ene siz Hudaýyň sözüni okuyaňyz, şonun käbir zatlary öwrenýäňiz, soň siz şo Hudaýa jogap berip, oň bilen şol Hudaýyň sözünden öwrenen zatlaryňyz barada gurulşýaňyzmy? Or do we only talk about the things that are on our minds? Ya da bolmasa biz öz aňymyzda bolan zatlar barada gurulşýasmy Hudaý bilen? Is our time with him like the skit that Tatch performed? Bizim Hudaý bilen wagtymyz edil şo iki jora aýalyň birek bilen gepleşip ýöne dinlemeýe olar birek. Siz hem Hudaý bilen şeýlemi? He talks to us about one thing, and we talk to him about totally different things. Hudaý bize bir zat diýär, ýöne biz oň aýdyp oturan zatyny dinlemäni, biz Hudaýa başga bir zat diýär. Okay, but you may ask, how do I respond to God without changing the subject? I have certain things I need to pray about. Ben düşünýän belki siz şeýle diýänsiňiz. Ben Hudaýa şol temany üýtgetmeden nähil jogap berip bilýän. Sebäbi siziň aňyňyzda bir ýam tema bar. Mysal üçin siz bir zerur zat barada dilek etmeli. We can learn to read the Bible and then pray to God about what we read. Ene biz diýe Hudaýyň mukaddes sözünden şonu okumagy öwrenip, Hudaýyň sözünden okap, soň şonu dilege öwrüp, okan zadymyz dilege öwrüp bilýär. The Psalms and many Bible stories are great places to start. Ene siz näde bir şeýle etip bilýäňiz? Zebur kitabyna seredin. Şu dileg, hemen başga da şol mukaddes sözü bir näçe ayetler, hekaýalar bar. Ene siz şeýde dilege etip başlap bilýäňiz. So can you give us an example of how to do that? Sure. Here's an example of what I mean. Let's say you read about Uzziah, a king of Israel in the Bible. Ene men ondan şu wagt soradym, şu dilek etmek, Hudaýyň sözüni dilege öwürmek barada käbir misallar aýdyp beräýdim. Ene olam bize şu wagt Uzziah patşa barada diýär. Tash, would you please read 2 Chronicles 26:15? Ene ol şu wagt şu aýada okuma mesleýe 2-nji ýyl ýazgylary 26-njy bab 15-nji aýatda şeýle diýär. Uzziah patşa oňa uly ýardam edilip ol juda güýçlenni. What might we say to God in response to that? Indi bärde diýe şunu şu wagt okuduk diýe, şoňa görä Hudaýa näme jogap berip bilýär şu okanda adamyna görä. How about if we pause right here and thank God for the marvelous help he gave us at different times in our lives? Ene şu ýerde şol patşa barada öwrenen zatlarymyz ol juda güýçlen diýsem, şu wagt oýlanyň, pikirleniň, Hudaýa şol size eden ajaýyp kömekler üçin minnetdarlyk bildirin. That is a two-way conversation with God. Ene haçan siz şol Hudaýyň size beren kömegini ýatlap, öz durmuşyňyzda şoňa sag bolsun aýtsaňyz, ene bu iki taraplayın Hudaý bilen aragatnaşyk. He tells us about the marvelous help he gave Uzziah, and we thank him for the marvelous help he gives us. Aha. Ene siz şol Uzziah patşa barada okudyňyz, Hudaý onu näil güýçlendirdi. Siz hem şoň üçin sag bolsun aýtýaňyz, hem öz durmuşyňyzda size eden ajaýyp kömekler üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirip bilýäňiz. Ene şeýle siz Hudaý bilen gepleşýäňiz. The best way to have two-way communication with God is think about what he said in his word and then respond to it in prayer. Iň esasy ajaýyp aragatnaşyk Hudaý bilen. Ene bu siziň Hudaýyň siz barada eden zatlary üçin oýlanyp, pikir edip, Hudaýyň sözüni öwrenen zatlaryňyzy, soňam şoňa şeýle jogap berýäňiz. Şu Hudaýyň sözüni öwrenen zatlaryňyzy dilege öwrýäňiz. Now the story gets even better. Ene näder bu hatam şol Uzziah patşa baradaky hekaýa hatam güýçlenýär. As we read further, we found out that he became prideful. Uh-oh. Ene biz şu barada ýene okuýas, hem oň şeýle tekebbür gedemligi barada öwrenýäs. Ene bu 2-nji ýyl ýazgylar kitabynyň 26-njy babynyň 16-njy hem 27-nji aýatlaryna şeýle diýär. Uzziah kuwatlananda goppamlyk edip helakçylyga uçurady. Uzziah kuwatlananda goppamçylyk edip helakçylyga uçurady diýär. After he developed pride in his life, he turned into a leper.
Ene ol şol gedem bolanlığı zerarlı, onu deri keseli yüze çıktı. He had to live apart from his people the rest of his life. Ene şol deri keselliği zerarlı, onu beylek adamlardan ayırdılar. Ol öz baştak yaşamalı oldu ta ömrünün ahırına çelli. What kind of things could a person pray after reading about Uzziah and his pride? Ene siz şu yerde okuyanız şu an şol Uzziah padişahın tekabburluğu vardı. Ene ne edip siz dile etmeli? Şu vardı okudunuz. Siz fikir etýäňiz men şu näme dile etmeli? How about saying, Lord, would you show me any areas of my life where I'm proud? Ene siz şeýle dile etip bilýäňiz. Siz Hudaýa yüzlenin, Hudaý, men durmuşymda tekabburluk edýän yerim ýa-da kalnyna tekabburluk yeri barmy? Şonu görköz maňa. I recognize that everything I have comes from you. Apart from you, I can do nothing, Lord. Ene siz şeýle ýene de şeýle diýip bilýäňiz, men bilýän hemme zat senden gelýär. Men sensiz hiç zat edip bilmeýän, bar zat sen elinden gelýär. Today I want to remember all day long that you are my Lord and God, the one to whom I will obey. Hem ýene de şeýle dowam etip bilýäňiz, men şu gün uzak gün sen barada oýlanmak isleýän, sen men Rabbim, sen men Hudaýym, men seni dinläp taňa tabin bolup ýaşamak isleýän. Lord, if I have any pride in my life, would you help me to humble myself before you? Ýene de Rabb, eger men durmuşymda tekabburlyk bogar bolsa, maňa kömek et, özümi sen öňüne peseltmäge. Now that's a life-changing conversation with Almighty God. Ene edil şu wagtky okan dilegimiz şu mysal näme görkezýär berdi. Şu Hudaý bilen biziň gatnaşygymyzda gaty ütgüşük, gürleşigi görkezýär. Two-way conversation with God can change our lives. Ene şu ýerde şu mysal görüşimiz ýaly şu Hudaý bilen iki taraplayın gatnaşyk biziň durmuşymyzy düýbinen ütgetýär. Ene şu gün biz siz bilen dinlemek barada köp zatlary öwrenip geçdik Mary Alice bilen. Ol ýene de biz bilen gelip şu temada gurrungyny dowam etmekçi. Men dilegim hem umydym. Biziň şu günkü öwrenen zatlarymyzyň üstü bilen siz hem köp zatlary öwrendiňiz hem siz öz günlük gatnaşygyňyzda şu ýerde paýlaşylan mysallary ulanmaga çagyrýan. Hudaý sizi dinlemäge taýar. Siz Hudaýy dinlemäge taýarmy? Şu barada oýlanyň. Beýnatagam şu günkü gepleşigimiz tamamlanýar. Eniki gepleşigimizde çenli hoş sağ olun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşırdım.